Essalawmaleýkim mähriban tomaşaçylar biz dünýäniň iň asuda ýurdunda ýaşaýas. Aýratynam bir toý baýramyna baý ýurdunda ýaşaýas. Indi şu surpriziň başyna belläp geçesim gelýär. Aýratynam daşary ýurtlarda okamak üçin bir giň mümkinçilikler döredip beren bizi şeýle gowy döwürde ýaşadýan, gowy döwri peşgeş beren Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny tüýs ýüregimizden dileg edýäs. Indi şeýle gowy dilegler bilen bu günem bir agzybir maşgalany begendirmek üçin biz ýola düşdük. Ýagny has takygy daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän Joşuň adyndan, Sapagyň adyndan, aýratynam daşary ýurtda okap ýören Aýnuryň adyndan mähriban kyblasyny, eziz dädesini Haýytmyrat agany gutlap barýas. Onda Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň Azatlyk geňeşliginde ýaşaýan Haýytmyrat agalara tarap ýola düşdük. Jany sag bolsun, ömri uzak bolsun. Ýanymda-da Jeýhun Production. Ine Haýtmyrat aganyň döwletli ojagyna biz ýörite çagalarynyň adyndan gutlap geldik. Bu Jeýhun Production. Essalawmaleýkim. Essalawmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Giç ýagşy. Ýaşyň uzak bolsun agam. Daşary ýurtda okap ýören perzentleriň adyndan gutlap geldik. Ine, ilki bilen-ä size gowy dilegler, gowy arzuwlar. Joş ogluň adyndan, Sapa ogluň adyndan, Aýnur gyzyň adyndan ine şu sowgady kabul edýäň. El çarpalyň. Ine bu süýjülik sebet agzybir maşgala nesip etsin. Ine bulam süýjülik tort. Ine bularam ýörite siz bilen şatlanmak üçin geldi multfilmiň gahrymanlary. Çagalar goýberen sowgadyňyz üçin sag boluň. Sowgadyňyzy aldyk. Sag boluň. Gezen ýerleriňizde aman sag geziň. Abraý bilen okuwlaryňyzy ynamy ödäň. Uly ynam bilen goýberdik. Dünýäli doglan gününi bellemek hemmämize nesip etsin. Ana doglan günüň gutly bolsun. Gutly bolsun. Hal aýtyş näme şu gün bahana sebäp bilen ne saçaň toý durmuşyň sagat saglyk diýe saglyk bolsun saçaň toýy ýalsyn. Allaň beren ýaşyny ýaşla. Çagajyklaram näme sag-aman gelsin. Diplomly bolsun gyzyl diplom alsyn daýym. Al tapanyňyz toýa girsin. Eden hyzmatyňyz Alladan gaýtsyn Hudaýym. Ýaly aýtman agam doglan gün gutly bolsun. Indiki ýylda oturym nesip etsin. Çagalarym sag aman gelsin okuwyndan. Surpriz diýip. Hemmäni toýdan agam. Saýtmyrat goňşy ýaşyň uzyn bolsun, görjegiň gowy bolsun. Çagalaram aman sag okap gelsinler. Şolaň nämeligini öý-ýüzüni görüp hemmäňiz agzybirçilik bolup Hemme zadyňyz nemesin. Siziňem gelenleňize sag boluň sylap hemmäňiz. Al ilkinji gezek menem çagalaryma minnetdar bildirýän owa eden hyzmadymyzyň hemmesini ynamdar edip ödärler diýen owa dädesiniňem ýaşy uzak bolsun elmydama aramyzda gülüp oýnap gezsin çagajyklarymyzam aman esen şul ojaga aman sag elleri diplomly gelmeklerini arzuw edýän. Hal agajan doglan günüň gutly bolsun. Saçaň mydama toýa ýaz bolsun. Görjegiň gowluk bolsun. Doganjyklamam sag-aman gelsin şo ýurtlardan sag-aman öýmüze. Şolaň diplom toýlaryna oturmak hemmämize-de nesip etsin. Toýly toýly bolsun dowamy. Gelejemiň adyndanam gutlaýyn. Agam doglan günüň gutly bolsun. Çagalaň bagtyna janyň sag bolsun. Doganjyklamam sag-amanca okap diplomja gelsinler. Toýlar toýa ulaşsyn, yzy köp bolsun. Goňşy ýaşyňyz uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin. Agtyk, çowluk, ýowluk görmek nesip etsin. Çagalaň bagtyna guwanyp ýaşa. Sizem sag-aman geziň, hemmäňiz sag boluň, Taňryýalkasyn. Siz bilen bellemegem nesip etsin. Daýy ýaşyň uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin, çagalaň bagtyna guwanyp ýaşa. Dünýädäki iň mähriban ynsanym. Aýtmak isleýärin, seni küýsänim. Işden gelip, Gyzym nahar berýämiň? diýýän sözleriňi eşdesim gelýä. Şol günlerim biçak gowudy kaka. Biminnet ýaşatdyň, zada zar etmän. Nädip unudaýyn ýürek urýaka, Sizsiz agyr düşýä, daňlara ýetmäm. Käte gaharlanyp, käýän bolýadyň. Menem öýkelesem, aglan bolýadym. Gowulygym üçin diýýäň bilýädim. Şol günleri ýene küýsedim kaka. Üç perzendiň arzuwyna ýetirdiň. Ynamyňy hökman ödäris kaka. Uzak ýaşa, başyň dik aman bolsun. Seni gowy görýäs, söýýäris kaka. Kaka Bu dünýäde sen meniň hemme zadym kaka Ýykylyp ýalňyşmaz ädimlem sen barka Ejizlemez ganatym sen meň arkam Kaka Kaka Bu dünýäde sen meniň hemme zadym kaka Ýykylyp ýalňyşmaz ädimlem sen barkaň Ejizlemez ganatym sen meň arkam Kaka Bolmady aňsat Bize kän zat öwretdi öwrümler Ejizlige asla garaman ýörediň şol bir köwşüňde Her zat dile aňsat Kän ýükler bardy seň egniňde Hiç kime bildirmän nädip saklap bildiň sen içiňde Kaka Bu dünýäde sen meniň hemme zadym kaka Ýykylyp ýalňyşmaz ädimlem sen barka Ejizlemez ganatym sen meň arkam Kaka Kaka Bu dünýäde sen meniň hemme zadym kaka Ýykylyp ýalňyşmaz ädimlem sen barkaň Ejizlemez ganatym sen meň arkam Kaka Hiç kime meňzeş geýmesek-de Wagtly-wagtyna iýmesek-de Kynçylyk näme bilmedik-de Dileg etdik seredip asmana Hiç ulagda gezmesem-de Dünýäni gördüm seň gerşiňde Sen meň üçin dönüksiz perişde Kaka Bu dünýäde sen meniň hemme zadym kaka Ýykylyp ýalňyşmaz ädimlem sen barka Ejizlemez ganatym sen meň arkam Kaka Kaka Bu dünýäde sen meniň hemme zadym kaka Ýykylyp ýalňyşmaz ädimlem sen barka Ejizlemez ganatym sen meň arkam Sen meň arkam Hawa dogry. Ejelerimiz bize ýaşaýyş sowgat etdi. Emma kakalarymyz bolsa ýaşamaga güýç berdi. Ýaşamaga güýç berdi.